Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmen dili sosial media ulanyjylary türkmenleriň toý däplerini, galyň meselesini, ýigit bilen gyýdyň dostluk gatnaşyklarynyň çäklerini ýygy-ýygydan ara alyp maslahatlaşýarlar. Bu tema megerem köpler tarapyndan howpsuz we siýasatdan uzak tema hökmüne hususan ýaşlaryň arasyna ödüne çekijiligini saklap gelýär. Galyň barada, toý çukdajylary barada, ýigit bilen gyýdyň toýdan öňkü dostlugynyň kabul edilýän çäkleri barada sosial ulgamlarda dürli pikirler ortaga atylýar. Kimler goldaýar, kimler garşy çykýar. Ýöne gyzgalaňly pikir alışmalardan we çekişmelerden soňra megerem hemmeler durmuş hakykatlaryna dolanyp öz göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan ýazylmady kada kanunlary, däp desturlary ýermegi olary gyşarnyksyz berjaý etmegi dowam etdirýär. Eýsem türkmenleriň arasyna nähili gudoçluk desturlary we toý däpleri bar. Dünýä türkmenleriň nowatdaky sany, ulumy çeşmeleri, şol sany etnologiýa maglumatlaryny salgylanyp türkmenleriň gudoçluk we toý däplerini öwrenýär. Türkmenleriň arasyna ulum ölçberlerdäki harajatlar bilen guramalaşdyrylýan toý çäreleri halk durmuşyny ähli döwürlerde öýüdüniň aktuallygyny saklap gelýär. İl arasyna toý göwün baharydyr. Uruş töweş uzanly çuwanlygyň ýeri, toý şagalaň şatlygyň ýeri ýaly nakyrlar, toýdan ýetirsin ýa-da toýdan bolsun ýaly diregler birege aýdylyp toý tomoşalar elmydama dawaralandyrylýar. Türkmenistana durmuş toýlarynyň harajatları bilen bagly meseleler döwlet tarapyndan düzgünleşdirilmeýär. Ýöne toý we beýleki dawralarda medeni hyzmatlaryň amala aşyrylmagy döwlet tarapyndan düzgünleşdirilýär. 2021-nji ýylyň awgustyna Türkmenistana toý we beýleki dawralarda medeni hyzmatlaryň amala aşyrylmagyny döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakyna düzgünnama tasdiklanyldy. Döwlet medeniýetine görä bu düzgünnama toý dawralaryna medeni hyzmatlaryň, meselem aýdymçylaryň, bagşylaryň, sadanylaryň, tansçylaryň we alyp barjylaryň hyzmatlarynyň ýokary hili ýerine ýetirilmegine gödäwçilik edýär. Ýurdun paýtagtyna we sewit merkezlerine raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysynyň müdürlüklerine degişli bagyt köşkler açyldy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 2011-nji ýylyň oktýabryna Aşgabatyň gün ortasyna gurulan bagyt köşküniň açylyşyna ýurtda täze durmuş gurýan ähli ýaş çatynjylary ýadygärlik bag ekmegi tapşyrdy. Şeýle-de ol şonu ýaşlary toý güni paýtagtyň garaşsyzlyk binasyna, konstitusiýa binasyna we beýleki käbir möhüm ýerlere gezilenç etmegi maslahat berdi. Ýurdun ikinji prezident Saparmurat Niýazow hem ýaş raýatlaryň maşgala gurmagy bilen bagly käbir düzgünleriň berjaý edilmegini talap etdi. Niýazow türkmen gyzlar bilen durmuş gurmak isleýän erkek daşary ýurt raýatlarynyň 50 000 dollar möçberini төлegi talap edilmegini düzgünleşdiripdi. Ýöne bu düzgün 2005-nji ýylda ýatyryldy. Türkmenleriň maşgala durmuşyny edim gylymlaryň nesilden nesile geçip gelýän kada kanunlaryň berjaý edilmegi möhüm ähmiýete ýa bolup durýar. Irki döwürlerde il arasyna kämillik ýaşyna ýeten ýigit bilen gyýdyň söýüşip durmuş gurmagy köplenç oňlanmaýardy. Ýaşlardyň ene atalarynyň saýlan deň duşlary bilen durmuş gurmaly bolýardy. Ýöne 10 ýyllyklaryň dowamyna bu düzgün ýuwaş-ýuwaşdan aradan aýrylyp ýigitlerin we gyýylaryň öz saýlan ýarlary bilen durmuş gurmaklaryna jemgyýet tarapyndan ýol berildi. Ýöne henigdem käbir maşgalalar arranged marriage ýagny gurnalan nikah däplerini dowam etdirýärler. Türkmenleriň arasyna maşgala, nikah we durmuş toýlary babatyna nesilden nesile geçip gelýän kada kanunlar, däp desturlar ma'lum bolýaly öz hökmürwanlygyny saklap gelýär. Bu ýagdaý synçylara görä türkmen kimliginiň gorulyp saklanylmagyna we şöhratlandyrylmagyna ýardam berýär. Türkmen medeniýetini we edim gyrymlaryny ılmy taýdan öwrenen ýerli maglumat çeşmeleri türkmenleriň maşgala institutuna mukaddeslik hökmüne garaýanyny aýdýarlar. Ýöne soňky 10 ýylliklarda ýüze çykan durmuş ykdysady problemalar, neşekeşligiň ýaýramagy, üpçünçüligi, pes maşgalalaryň sanynyň köpelmegi ýaly meseleler maşgala gatnaşyklaryny agyr synaga saldy. Muňa garamazdan türkmenleriň arasyna öňden gelýän däp desturlar, şol sany toý tomoşalary bilen bagly edim gylymlar köplenç gyşarnyksyz dowam etdirilýär. Ýokary okuw mekdeplerine niýetlenip Türkmenistanyň Neşriýat gurulugy tarapyndan 2018-nji ýylda çap edilen Türkmenistanyň etnologiýasy okuw gollanmasyna toý däp desturlary barada şeýle diýilýär.
Halkyň toý däp desturlarynyň naýbaşlarynyň biri hem gelin toý diýilip adlandyrylýan toý däp desturudyr. Öýlenmek diýen söziň özi öýlü bolmak, öýlü etmek diýen manyny berýär. Halk arasyna gelin edilmek üçin bolsa ilkinji nowbatda gyýyş saýlamak we gudoçuluk desturuny amala aşyrmaly bolupdyr. Munyň üçin toý tutjak ýaşlaryň nikah ýaşy, nikah baglaşmak mümkinçilikleri bolupdyr. Bu çeşme türkmenleriň etnologiýasy, däp desturlary we edim gylymlary barada giňişleýin maglumatlary özüne jemleýär. Ýöne garaşsyzlyk ýyllarynda ýurtda türkmen halkynyň däp desturlary ýaşaýyş medeniýeti prezidentler tarapyndan erjellik bilen ileri sürüldi we ileri tutuldy. Ata-babalardan gelýän ýöreligleriň syýlygy sarpasy döwlet ýoly başlarynyň gol çekýän käbir fermanlaryna aýratynlyk utaldy. Türkmenlerde maşgala urmak gudoçulukdan başlanýar. Gudoçuluk desturlary ýyl arasyna öz boluşlulygyny taklap gelýär. Ogul öýürmek isleýän ene ata özara maslahatlaşyp ogullaryna öz maşgalasyna münasip gyzy saýlaýar diýip Türkmenistanyň etnologiýasy kitabyny aýdylýar. Şeýlelikde türkmenlerde öz maşgalasyna we ogullaryna münasip gyzy ene ata saýlapdyr. Ýöne häzirki döwürde maşgala gurmak babatyna ogul gyzlaryň göwün islegleri ene atalar tarapyndan deňlenilýär we kabul edilýär. Ene atanyň razyçylygy bilen ogul gyzlaryň öz saýlan ýarlary bilen durmuş gurmagyna ruhsat berilýär. Ene atanyň durmuş tejribesi we pähim paýhasy ogul gyzlaryň özlerine münasip adam bilen maşgala gurmagyna goşant goşýar. Etnologiýa çeşmesine görä öňkü döwürlerde türkmenlerde gelinlik saýlananna gudo bolanjak maşgalanyň kimlerdenligi, ýyl içindäki at, awraýy, aljak gelinleriniň başarnyklary, işeňirligi, gyrık häsiýeti we görüp görmegi göz tutulupdyr. Bir meňdeş ýagdaýlar ýigit tarapyda degişli bolupdyr. Gelinlik gyz saýlanandan soňra ýigit tarapy gyzyň maşgalasy barada sorak ýygyga çykyp maglumat toplapdyr. Edil gelinlik gyz saýlanylýany öýleniljek ýigit hem saýlanypdyr. Ýöne ýigit saýlamagyň gyz saýlamakdan tapawdy, gyzyň ene atasy özleriniň gudoçulugy bilen maşgalalardan sorap ýydyp diňe oňlanlaryndan soň habarlaryny alypdyrlar diýip Türkmenistanyň etnologiýasyny aýdylýar. Gudoçulukdyň erkek tarapyň başlangyjy bilen amala aşyrylypdyr. Meselem seýrek hem bolsa käbir medeniýetlerde bolşýaly kämillik ýaşyna ýeten gyzyň erkek adama durmuş gurmagy teklip etmegi ýaly tejribeler ýyl arasyna kabul edilmendir. Yerli etnograflar türkmenleriň gudoçuluk desturlarynyň öz boluşludygyny, maşgalalaryň arasyna gudoçuluk garyndaşlygy açylanyna hiç açan gönümmeli hereket edilmändigini aýdýarlar. Şonuň üçin öýlenjek ýigit ýa-da onuň ene atasy gelinlik gyz saýlanlaryndan soňra özara maslahatlaşyp gudoçuluk desturuny başlamak barada karar kabul edýärler. Gudoçuluk desturunyň ilkinji adymy Osmokçy tarapyndan ýerine ýetirilýär. Osmokçy asyrynlyk bilen gyzyň maşgalasy, onuň ene atasynyň garyndaşlyk açmagy bilen garaýyşlary we gyzyň öz niýeti barada maglumat toplapdyr. Ýöne aňty bu işleri gizlinlikde we aýlawly alınıp barlypdyr. Eger osmakçy gyzyň durmuşa çykmagy göwnüýändigini anyklasa, gudoçuluk desturunyň ikinji tapgyryna söz aýdyjy herekete geçipdir. Söz aýdyjy köplenç öýlenýän ýigdiň ýakyn howsarlarynyň ýa-da ýakyn dogun garyndaşlarynyň biri bolup, ol sähetligini gyzyň öýüne baryp niýetini aýan edipdir. Türkmenlerde söz aýdyjylar hem gönümel gürlemändir. Etnograflara görä söz aýdyjylar gyzyň öýüne baryp onuň ene atasyna ýetkimidi gözläp geldik diýen ýaly sözler aýdypdyrlar. Gyzyň ene atasy hem söz aýdyjylara gönümel jogap bermändir. Käbir sebäplerde meselem söz aýdyjynyň düwünçüginiň açylmalygy gudoçuluk teklibiniň kabul edilmeýändigini aňladypdyr. Ýa-da bolmasa söz aýdyjy hasaplanan mihmanyň öňüne saçagyň açylman goýulmagy hem gudoçuluk teklibiniň kabul edilmeýändigini aňladypdyr. Käbir maşgalalarda gyzyň ene atasy razy bolmasa olar sypaýçylyk bilen heniz gyzymyz ýaş ýa-da kakasy ýa-da gyzymyz göwnümeýär diýen ýaly sözler aýdypdyrlar. Gyz tarapy gudoçuluk teklibini kabul eden halatyny hem muny gönümel aýtmandyr. Olar oýlanyp göreli ýa-da ýene bir gezek gelip göräýin diýen ýaly sözler aýdypdyrlar. Gyz tarapy diňe şu tapgyrdan soň oglan tarapyň maşgalasy we öýlenjek ýigidiň özi barada maglumat toplamak hukugyna ýa bolupdyr.
Ýagny söz aýdyjy gelmezden öň meselem diňe osmokçunyň niýetiniň üstüniň açylmagy bilen gyýyz tarapy oglan tarap barada sorag ýyda gedip bilmendirler. Bu ýagdaý il arasyna kabul edilmendir. Gudoçuluk desurunyň ikinji tapgyryndan soňra gyýyz tarap oglan tarap barada berk sorag ýyda gedýär. Megerem hut şonuň üçin söz aýdyjynyň gudoçuluk teklibiniň gümürtük kabul edilmegi, oýlanyp göreli ýa-da ýene bir gedek aýlanyp görüň diýilmegi gyýyz tarapy hakykatdan oýlanmagy we öýlenjek ýigit we onuň maşgalasy barada maglumat toplamagy mümkinçilik beripdir. Gyýzyň ene atasyndan oýlanyp görmek wadasyny kabul eden söz aýdyjy gudoçuluk desurunyň üçinji tapgyrynyň çäklerine wezipany sawçylary tapşyrypdyr. Sawçylar öýlenýän ýigidiň dogany garyndaşlarynyň ibarat bolup köplen çüneberäniň uly ýaşy agzalary resmi taýdan gudoçuluk garyndaşlygyny açmak üçin gyýdyň öýüne mehmançylyga barypdyr. Sawçyluk tapgyr gudoçuluk garyndaşlygyny berkitmegi maksat edinipdir. Sawçylykda taraplar gudoçuluk gatnaşygynyň açylýanyny oglan edipdirler. Üçünji tapgyrda iki tarap hem gatnaşygy oňlap öýlenýän ýigidiň hemde gelinlik gyýdyň maşgaly gurmak niýetini oňlap tasdiklapdyrlar. Galyň geçirmekdägi käbir sebäpleri sawçyluk tapgyryna, käbir sebäpleri bolsa şondan soňky ilkinji wezipe hökmüne ýerine ýetirilipdir. Türkmenleriň arasyna galyň geçirmek däpleriniň dowam etdirilmegi barada has giňişeýin maglumat almak üçin Dünýä Türkmenleri gepleşigimiziň 2018-nji ýylyň 7-nji dekabryna efir berilen sanyny diňläp bilersiňiz. Ýa-da Azatlyk radiosynyň web sahypasyna çap edilen Kim nan tapmaz iýmäge kimler mentalitet gurbany atly makalamyzy okap bilersiňiz. Şeýlelikde gudoçuluk desuru tamamlanyp toý taýýarlyklary başlanypdyr. Toý tutmak üçin sähetli gün bellenipdir. Ýöne toý gününden öň taraplaryň arasyna başga da birnäçe desurlar ýerine ýetirilipdir. Meselem üme däpleri şol desurlaryň biridir. Käbir sebäplerde berja edilýän üme desuruny durmuşa çykýan gyýdyň joralary, ýeňeleri we garyndaş gyýlary gyýdyň öýüne üýüşip onuň bukçasyny taýýarlamagy kömekleşipdirler. Gudoçuluk gatnaşygynyň açylmagyndan hem de galyň däwiniň berja edilmeginden soňra gyýyz tarap esasan bukça taýýarlamak işleri bilen meşgulanypdyr. Gyýdyň bukçasyna egneşikler, şaýsepler, haly palaslar hatda soňky döwürlerde taraplaryň nalaşyklaryna laýyklykda mebeller, öý goşlary hem giýirilipdir. Türkmen dili sosial media ulanjylary soňky ýyllarda käbir toý däplerini berja etmek üçin göz çykyn çykarajatlaryň çykarylýanyny aýdýarlar. Oglan tarapda toýdan 2 hepde töwereg öň süýjülük tükmek däwi geçirilipdir. Bu çäreniň dowamyna ýigit tarapyň dogany garyndaşlary gyýyz tarapy niýetläp keçijik haltajyklary tükip onuň içine süýjülükleri we beýleki harytlary salyp gyýyz tarapyň dogany garyndaşlaryna paýlapdyrlar. Ýigit toýundan bir hepde töwereg öň gyýyz tarapda atgulak asylýan güni geçirilipdir. Bu çäreniň dowamyna ýigidiň dogany garyndaşlary ýakynlary geljekki gelinlerine matadyr ýaglyklary hatda haly palaslary sowgat edipdirler. Ýigit toýundan birnäçe gün öň oglan tarapda geňeş toý geçirilipdir. Geňeş toýuna dogany garyndaşlary çagylyp toý dabarasynyň maslahat edilipdir. Esasy durmuş toýundan bir gün öň gudo tarapda, ýagny gyýyz tarapda gyýyz ýygyny geçirilipdir. Bu häzirki döwürde gyýyz toý hem atlandyrylýar. Gepleşigiň dowamyny toý we gudoçuluk desurlary barada gurrun berenimizde biz köplenç edilipdir, goýulypdyr diýip öten zamanyň iýişliklerini ulanmak ýöne köp ýerde bu däpleriň ençemesi, köpüsi, hatda hemmesi ýaly dowam etdirilýär. Toý desurlaryna çelpek, toý pişmesi, kejebe, gelin aljy, guşok çözdü, baş salma, gelin salamy ýaly başga da bir topar däp desurlar bar. Belki gepleşiklerimiziň öňümizdäki sanlarynyň birine bular barada hem gurrun ederiz. Gelin gepleşigimizde durmuşa çykýan bir gyýda göwnük berýän bir aýdym bilen tamamlalyň. Bu aýdym YouTube ulgamyndan alyndy. Küýsersiň joralaryny, küýsersiň ata goýun, aýralyga